Salam hormatly dinleyijiler. Adamzat taryhyny hem adamlaryň arasynda hem-de ýurtlaryň arasynda deňsizlik we tapawutlyklaryň ýer edinmegi we berkleşmegi tebii ýagdaýdyr. Elbetde, birden kä bolmaýan bu tapawutlyklar belli bir wagtyň dowamynda ýüze çykyp saklanyp galýar. Tapawutlyklar döredýän sebäpler hem içerki hem daşarky täsirler esasynda bolup bilýär. Bärde halkyň, adamlaryň ileri tutýan zatlary, gysga, orta we uzyn möhletli durmuşa degişli saýlawlary esas funksiýa eýedir. Şonuň üçin şeýle tapawutlylykları we deňsizlikleri derňe edilip, özüňi kanagatlandyrjak jogap gözläninde hem geçmişdäki uzyn prosesi hem-de häzirki adamlaryň geljege täsir ýetirjek saýlawlaryny nazara almalydyr. Iki hepdeň Estoniýanyň premier ministrligi özleriniň iş binasyny, ýagny Stenbock House'yny bir günlük halkyň gezmegine we görmegine açdy. Hökümetiň iň ýokary derejesiniň iş ýerini görüp bilmek mümkinçiligi bizde uly höwes we gyzyklanma döretdi. Men hem öňkü kursdaşlarymdan ikisi, ýagny Estoniýaly we Albaniýaly dostum bilen şol ýere görmäge gitdim. Binanyň girilgesinde hiç hili howpsuzlyk ýa-da polisiýa gullugy ýokdy. Bu ýagdaý ýurdun beýleki ministrlikleri üçin hem degişli. Ministrlikleriň daş töwereginde howpsuzlyk we polisiýa işgärlerine duş gelmek gaty kyn. Ýokarky wezifelerde işleýänler diýsen arkaýyn ýaşaýarlar we işleýärler. Binanyň girilgesinden içeri girenimizde kimdigimizi görkezýän dokumentlary görkezip giripdik. Binanyň içerisini aýlap gezdirýän ýol bilet bizi binanyň taryhyna we häzirki ýagdaýyna degişli gyzykly maglumatlar gurrun berdi. Otoglaryň hemmesi diýen ýaly giň we ýagty. Ünsüm çeken zatlardan biri myhmanlaryň garşy alynýan ýerlerine we otoglaryna kaşaňlyk garaşmaýaly däldi. Hem adaty hem ýürüýte mebiller we göze ýakymly dizaynlar bilen bezelen diwarlary, myhmanlary Estoniýanyň ýagdaýy, adamlaryň düşünje dünýäleri we dünýä garaýşlary hakynda pikir berýärdi. Çay we kofe içilýän otogda bir wagtlar premier ministrlik wezipesini ýerine ýetiren we Estoniýanyň taryhy üçin möhüm şahsiýetleriň suratlary diwarlara asalypdyr. Ýowaş-ýowaş iş otoglarynyň geçip Baltika deňizine we Finlandiýa tarafa seredýän balkonyna gezmäge çykardylar welin. Premier minister Jenap Tavi Roivas bizi surpriz edip bize ýol weletlik etmek bilen bize goşuldy we şäheriň belli nokatlaryny, möhüm ýerlerini görkezip düşündirip başlady. Ýanyna haýsydyr bir howpsuzlyk ýa-da polisiýa gullugyndan işgär bolmazlygy meni ýene geň alyrdy. Mälim bolşýaly Jenap Tavi Roivas 2012-nji ýylda ýagny 33 ýaşynda wagty Jemgyýet işler ministri wezipesine işläp başlapdy. 2014-nji ýylda bolsa 30 ýaşynda Estoniýanyň premier ministr wezipesine işe başlady we şeýlelik bilen ol Ýewropa Birleşiginiň iň ýaş premier ministri hem bolmagy başardy. Beýle ýagdaýlar Skandinaw ýurtlar üçin adatdan daşary ýagdaý däl. Meselem, Şweýçarýanyň saglyk ministri Jenap Gabriel Wikström öz ministrlik wezipesine 2014-nji ýylda başlanyna 29 ýaşyndady. Elbetde men beýle sadalygy synlap, geň alyp ýanymdaky Eston dostuma näme üçindir siziň hökümetiňiziň iň ýokarysynyň we beýleki ministrlarynyň iş ýerleri beýle sada. Beýleki ýurtlarda
iň bir kaşaň lüks gurulan binalarda, iň oňat we gymmat bahaly mebellerde daşary ýurtly kärdeşlerini kabul edýärler. Emma sizde näme üçindir beýle däl, diýdim. Beren jogaby meni oý pikire watyrdy. Jogap şeýledi. Munyň bir näçe sebäbi barmy ka diýen. Birinjiden, halkyň salgytlaryny dogry ýerlere goýbermek premier ministriň borjy. Dogry ýere gidip gitmeýänne bolsa parlament, mejlis derňeýär, barlaýar. Ikinciden, ýurduň baýlygyny we ösenligini beýik, kaşaň we giň binalara seredip karar bermeýäris. Halkyň hal ahwaly, durmuş standartlary, ykdysady ýagdaýy ýurduň baýlygyny görkezýär. Şolar gowlandyrmak üçin halk salgyt töläp, salgydyny nirä gidýänne hem özü mejlis arkaly karar berýär. Hem de derňäp sorap bilýär. Üçüncüden bolsa, ýokary wezipelerde işleýänler kaşaňda ýaşamak, rahatlykda işlemek maksat edinmegiň ýerine halka iň effektiv ýol bilen görkezilen ynamy ödemäge çalyşýarlar. Hawa, Ýewropada durmuş ýaşaýyş beýleki ýurtlara garanyňda tapawutly. Şeýle ul ösüşleriň, öňe gidişliň düýbüni bolsa, hemme taraplayyn okamak we öwrenmek zerurdur. Ýokarda belleýişimiz ýaly, halklaryň we ýurtlaryň arasyndaky tapawutlar birdenkä ýüze çykmady. Ýöne gürrüňsiz zat bu ara tapawudyň gün geçdigiçe hasam açylýandygy we ösen ýurtlar bilen ösüp barýan ýurtlaryň arasyndaky deňsizlik ýetileşýär, yetmek kynlaşýar, ýöne mümkin däl diýip bilmeriz. Öz ýurdumyzda, Türkmenistanda ýokary okuw jaýlaryna okaýan taliplara üstünlik dileýäs we olaryň mehriban türkmen halkyna we hormatly prezidentine wepaly, ýurdumyza iň peýdaly hünärmenler bolup ýetişmeklerini arzu edýäs. Geljegimiz ýaşlaryň elinde. Sag boluň, gadyrdan adamlar.